Türkmenistanda howanyň gyzgynlygyndan 40 gradusdan asmagy bilen ýurdun durly günjeklerinde ýene-de köpçüliklerin elektrik bökdönçlikleri ýüze çykyp başlady. Lewapda toğun dowamly kesilmegi bilen birlikde onuň bar wagtyndaky kuwady hem elektrik abzallaryny kadaly isletmäge ýetmeýär. Yerli ilat tebitdäki ýakynda açylan iri elektrik stansiýasynyň diňe dasar ýurda tog ýermek üçin ulanylýandygyny, özleriniň tog üçinçiligindäki meseleleriniň bolsa ýyllar boýy aradan aýrylmaýandygyny aýdýar. Hepdäniň başyndan beri Ýylaýdyň merkezi şäheri Türkmenabadyň dürli etraplarynda häli şindi elektrik togy kesildi durdy. Jaýlardaky transformatorlaryň aglawy köplügi entek Sowetler döwründen galan 40 ýyllyk abzallar. Bularyň ulanyş möhleti mundan 10 ýyl ozal tamamlandy. Olardaky predохранительлерин, goraýjylaryň ornuna adaty sim goýulýar. Olam sehel artan agrama çydaman ereýär. Diýip bu ýagdaýlary ýakyndan izlerleýän Türkmenabadly ýaşaýjylaryň biri 7-nji iýunda habarçymyza gurrun berdi. Yerli ýaşaýjylar toğun kesilen mahaly yerli elektrik idarasyna ýüz tutulanda bular ýaly hadisalaryň artmagy sebäpli ustalaryň bir näçe saatdan soň gelýändigini aýdýarlar. Ustalar hem özlerinin degişli ätiýaçlyk şeýler bilen öpçün edilmeýänligini aýdyp, öz ýanyndan ilki çykalga hödürleýärler. Ya çemgelen abzallar arkaly tok wagtlaýyn ýola goýulmaly ýa-da ustanyň näresmi tölegiň hasabyna hödürleýän abzalyny satyn alyp meseleni ygtybarly çözmeli. Ýaşaýjylaryň arasynda pul töläp ustanyň ikinji şertine razy bolduk. Diýip bu wakalary başdan geçiren ýaşaýjy gurrun berdi. Söhbetdeşlerimiziň hupsuzlygy jahtynden olaryň şahsiýetini aýan edip biljek jikmejikler, anyk adam we yer atlary äşgär edilmeýär. Ýurdun Gündoğur welaýatynyň merkezi şäherindäki tok bökdönçlikleri barada Türkmenabadyň häkimliginden we elektrik idaralaryndan maglumat almak başartmady. Ýöne anonimlik şertinde söhbetdeş bolan yerli hünärmeniň sözlerine görä, howanyň asy gyzmagy bilen ilatyň elektrik abzallaryny, sol sanda howa sowudyjylaryny köpçüliklerin isletmegi şäheriň elektrik ulgamyna basyşy güýçlendirýär. Bu hem sebitdäki eýýäm könülüsün elektrik enzamlarynyň sandan çykmagyna getirýär. Bu aralykda Türkmenabadyň elektrik üçinçiligi bary bolan sebitlerinde hem toğun kuwady enzamlary kadaly isletmäge ýetmeýär. Tok bolsa-da kondisionerleri işletmek asla mümkin däl. Sowudyjylar hem azyklary terligine saklap bilmeýär. Käbir guruby çatýan hojalyklar 3000-4000 manat aralygynda çykdaja edip ýörüýte tok sazlaýjy abzaly satyn alýarlar. Bu meniň dogrulygyna 2 aýlyk zähmet hakym bolýar. Diýip habarçymyzyň söhbetdeşi nyktady. Yerli ilat tumus paslynda ýylyň ýylyna gaýtalanýan tok bökdönçlikleriniň arasynda Türkmenabadyň eteginde mundan 2 ýyl çemeti ozal açylan iri elektrik stansiýasynda öndürilen toğun diňe dasar ýurda eksport etmek üçin ulanylýandygyny aýdýar. 2021-nji ýylyň sentýabrynda Çärçew etrafynda 3 tane uly gaz turbinadan ibaret Yapon we Türk kompaniýalary tarapyndan gurulan kuwady 432 megawata barabar bolan elektrik stansiýasy açylypdy. Ýöne elektrik hünärmeni bu detkada öndürilen toğun Özbekistana we Owganistana eksport edilýändigini, Lewapa bolsa esasan mardan uzap gaýdan tok timleri arkaly elektrik energiýasynyň iberilýändigini aýtdy. Türkmen hökümetiniň maslahatlarynda adatça ýurdun öz ýylatynyň ençimi ýyllardan bäri kösenýän tok ýetmezçiligi barada kelam agyt söz aýdylman. Munyň deregine ýurtda öndürilen elektrik energiýasynyň daşary ýurtlara eksportyny artdyrmak barada gurrun edilýär. Türkmenistan özüniň elektrik energiýasyny Owganistana, Irana, Özbekistana we Kyrgyzstana eksport edýär. Geçen ýylyň sentýabrynda mälim edilen seyrek sanlara görä, ýurtda kuwatlygy 6943,12 megawata deň bolan jemi 12 tane elektrik stansiýasy bolup, olarda 51 tane turbina detgasy bar. Bularyň 39 tanysy gaz turbinadyr we 12 tane buğ turbinadyr. Türkmenistanyň elektrik eksporty geçen ýyl 2021-nji ýyl bilen deňeşdirilende 30% ýokarlanypdyr. Bu barada ýarym resmi Biznes Türkmenistan nesiri Halkara Energetika Agentliginiň elektrik energiýa bazary 2023 atly hasabatyna salgylanyp habar berýär. 2021-nji ýylyň awgust aýynda Kyrgyzstana elektrik eksportyny ýola goýan Türkmenistan 2022-nji ýylyň 1-nji ýarymynda
onun üçüncülüğünü 1,7 terawatt taada çelini arttırdı dip hasabatda aydylýar. Türkmenistan bilen Özbekistan 2020-nji ýylyň oktyabr aýynda elektrik üçüncülüğünü ýylda 4 terawatt taada çelini arttırmak ilalasygyna geldi. Energiýa resurslaryna baý Türkmenistanda ýurdun ýylaty elektrik energiýasynyň gadysyz üçüncülügindäki problemalary bilen ýyllar boýy ýüzbe-ýüz bolup gelýär. Bu kynçylyklar Tomsun asy ysy we gysyň aýazy sowuk günlerinde ýylata hasta yaramaz täsir etirýär. Howa maglumaty boýunça resmi we halkara hasabatlarynda bu günler Türkmenistanyň durly künjeklerinde howanyň gyzgynlygynyň 40 gradusdan hem geçýändigini tiňlata bolýar. Howa şertlerine gözegçilik edýän Mete Jurnal internet neseriniň maglumatyna görä, Türkmenistanda soňky ýyllarda ýyllaryň asy ysy gelmegi ýygjamlaşýar. Nesiriň geçen ýylky hasabatynda belleýsi ýaly 100-135 ýyl aralygyndaky iň ysy ýyllaryň köpüsi soňky bir näçe ýyla düşýär.